Bir musulman doganyň dünýeden geçmek bolsa, dünýeden geçmek ýagdaýy bolsa, şoň ýanyna gaty-gaty aýtmany dikkat edin. Hemmemiň başynda bada gaty-gaty aýtmany, ahun näde gerekki ha sen musulman aýdy we gaty-gaty aýtma, sen aýt diýme, gyssama, hawlyk manjyk ýanyna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah şonu aýdy we diýipdir. Dünýeden geçşek lahzasynda insan asallayan zat geçdi. Emma bir neçe çekinmeli zatlar var. İnsan musulman dünýeden geçşek bolanda can çykmagy qyn etýänler azan çekilenini azany innemesizlik. Her kim azan çekilenini azany innemeýän bolsa, ya azan çekilipdi, gurrunlaşdyrjak bolup pek gatanra etýän bolsa, şol adamyň can çykmasy qyn bolar diýip aýtdy. Biri de ulamalara bahane tapsa, eziyet berjek bolup, ya kine tutjak bolup, ya üstünden gurrun tapjak bolup, garaz işi şo bolup getse, gaty tawab etmese, bil adamda can çykmasy gaty qyn bolar. Belki 3 gün öňçe dünýeden geçmäke bükülli dili tutular diýip aýtdy. Hudaý sakla. Üçüncüsi, kimin halini kim bilir, kim yaratsa şo biler. Amal eder etmez her kim özüne tapşyryň, Hudaý bilen özü biler. Öz ýagdaýymy garaýly. Üçüncüsi de musulmanlara işi eziyet bermek bolsa, şu sada adam orta maskar etjek, eziyet berjek, pulunu aljak, dili bilen ya golu bilen bu adamda can çykmasy qyndyr diýip aýtdy. Bir wagtda bir wakyýet zatlaşy. İnşallah odalleşdirýär. Başardygymyzdan Hudaý Taalam köklediginden bir çyn mykam, yalan mykam gurrun hiç wagtda şadan aýdylmar inşallah. Haqqyt bir wakyýet mu'tabar kitapdan, bir dünýä ýüzünde Hanafi mezhep öz akydamyzda gaty bir mu'tabar kitapdan görmesek, hyzmatyňyzda inşallah hiç wagtda çyn mykam, yalan mykam gurruny eşitdirilip ýörilmer inşallah. Bir wagtda ewliýalaň biri aýtdy, gözüm menen gören adam diýip aýtdy. Yemenni gezpäken bir adamy kabrda goýdular, jaýladylar diýip. Ohan dogan garnaş dost ýar bolýa öwürli diýýdi. Men ne qallam diye. Şol qabrın içinden hemme kişi gitti de anne üstünde. Qabrın içinden bir gühür şakır ses geliyor diye. Duruverdim ben ne diye. Hey vur gühür şakır sesle geliyor diye. Birden qabrın içinden bir it çıktı diye. Bir seg it çıktı diye. Aha men soradım diye. Sen näme diýdim diye. Gowurrun, gen vurrun. Begendiriyan vurrun. Sen näme diýdim diye ite. Onu men qabrın içindäki adamın, ýaňy jaýlanan adamın amaly diýipdir. Teleke işleri diýipdir. Onda ýaňy hewar güfür şakır boldy, wurhawar boldy. Seni wurdulamy ýa şu adamy wurdulamy jaýlanany diýip soradam. Onna ol it aýtdy, meni wuruldy we şu qabrdan çykarly diýipdir. Näme sebep boldy? Onda mene şoň teleke amaly emma şoň içinde Yasin mamışdypdir. Yasin okuyanmışdyk we ahawatiha. Yasin bir näçe suralar, Tebaraka we Duha we Kul huvallahu alam tara kayfa we Khatam sagir bir näçe aýalar, Ayatul Kursi şejerek bir näçe aýalar adi we şol aýalar, şol salih amallary maňa üstün boldy, men wurtda çykardylar, inne salih amallary bilen rahatçyk ýatydy. Onu bilnäme görmeýär, itiň çykýanlygyny ýa çykmaýanlygyny ýa biz görmeýär. Hudaý Taala meni sen musulmanlara lütf rahmetinden bir näçe ewliyalaryny kökediýär, taýinki ýene bir ders bolar ýani aqjanlygy. Şu mahalla çykarylýar. Bir adamyň amaly gowsy kän bolsa, telekesde bar bolsa ýogat köberýärler. Ýöne sen men gözüme görünmeýär.